Mahmudi. Ayında da bırak Mahmudi. Ne maşin? Ana maşin. Bir yerde becergi alyan çağıların geceleri, körpecilerin mehriban arkadağımdı görüp, özlerinin ilkinci sözlerini aydınlıklarını ulu bu sonuçtan belirlediler. Alın etmeyem. On arkana da yalıp durur var. Alın etmeyem. Vatanım adıldı, illerim aman. Dallar gül açar, damtıyar zaman. Şat günle vakfini, tüzde her zaman. Yetarar devletim, vaktinizli bil. Sağ ol, ana dağı, arka dağımız. Kayın kaptanınımız eğlenin olsun. Alık şeygar, nesillerin adından. Size şöhret olsun, size şan olsun. Size şöhret olsun, size şan olsun. 2021-nji ýylyň 29-njy martyna Türkmenistanyň prezidenti Howanaryga mätäç şagylara himayet bermek boýunça Haýyr Sakawat gaznasy hakynda karary gol çekdi. Haýyr Sakawat edarasynyň döredilen günüň özünde Türkmenistanyň mejlisi gazna Gahman arka dagmady. Gurbanyguly Berdimuhammedowyň adyny nakmak hakynda karar çykardy. Gahman arka dagmadyň bu gaznany döretmek baradaky başlangyjy ýurtda demokratik ötüşleri gollamagyň raýatlaryň hukuk mümkinçiliklerini goramagyň ýörelgelerine hem laýyk gelýär. 2021-nji ýylyň 1-nji iýulynda bu gazna Gahman arka dagmady ilkinji bolup serişde goýdy. Munyň özi ýagşy iş etmegi, sogap gazanmagy ýüreginde besleýän raýatlarymyz üçin insanperwerligiň, sakawatlaryň beýik nusgasy boldy. Gahman arka dagmady gaznanyň hasabyna serişdeleriň belli bir bölegini döwletler köşkünde terbiýelenýän şagylaryň hajatlaryna, saglyk goraýşa degişli iň zerur hajatlara harj edýär. Ýurdumyzda ýürek operasiýasyna mätäç şagylaryň 220-si daýanç hereket ediş keseli zeratly. Degişli lukmançylyk kömegine mätäç şagylaryň bolsa 100-si hasaba alındy. Gaznanyň ştab kwartirasy Gurbanyguly Berdimuhammedow adyndaky şagylar sagaldyş dekeldiş merkezine ýerleşýär. 2023-nji ýylda Haýyr Sakawat gaznasyna Birleşen Milletler Guramasynyň şagylar gaznasynyň Türkmenistanaky wekilhanasy tarapyndan hoşallyk gaty berildi. Gaznanyň döredilen gününden bäri himayete mätäç şagylaryň 500-den gowragynyň zerurlyk mançylyk bejergilerini alyp, sagalmak, hemme tarapdaýyn ösmek, bagtyar ýaşamak mümkinçiligine eýe bolanlygy ma'lumdyr.